Meşhur aydım Semil Gurbaş Atayev. Özüm Nadjorny bagşy. Rekord döwün. Bizim aydımız da after sıkışı pul verip satın alan aydımız o. Hayır o ben. Gowdatlar aýdýan aýdylar. Alar späzler. Kesem gerek, okuyubam gerek, Hudaý tarapyn berilme bir zat. Sen çalaja bir ışyň bolmaly. Ýöne şonyň şuna aňyrmas aýdymçylar ýatyr öýünde. Pulamadan öňe uýudum şonu öwrenmer zatlar gatken. Ýöne oşo öz zadyny görkezdiler noklarda okuyumy. Zahmet bilen görkezmeler işläp aýdym usulen bir zat usulen görkezdiler. Kıyın sistema da rozdu. Aýdaly. Sen Hakan Gurbaş Atayev bolan bolsa, sen kim bolardyn? Men aýdym sağ ol. Erkegiň durmuşynda zina almaşgalan orny. Bay hele ýaly da diýerler ha. Hudaýa şükür. Göňe da diýýän bolýar, bay hele ýaly da. Okut diýýän bolýar. Onu goýaýma. Zina almaşgala bizim başymyzyň täzide. Çok sevdim ya. Hala o gitmesin. Doğru. Sen sakin ya. Ha? Gençim. Getir o. Nereden bulacağım? Söwamkada men söwamkada. Owo. Ana, erkegiň durmuşynda zina almaşgalan orny ýam düşnükli. Benim telefonum bana vereyim öyle. Gençim zaten ya. Şu gençin sana denne var ha. Dimim gidip duran kaldırmasam bolýan. Näller derep kene. Kaldır ýan onun bolýan jaga. Ýen aýdy ama. Da ulan diýme, sada ýyptan ýaly. Gel sada diýme. Gel oğlum gel. Garaja gelme. Ne? Bunu mu getiriyorsun ya? İpos bunu getiriyorsun. Aa, diye. Ne? Onu götürüyorum. Ağladım oğlum. Onunla da bilen ağo. Ne mi diýän? O zaman kıymet edesi geliyordu. Başka ne dedi? Oğlum yeni ýeden nerede bir vakada ol. Evet. Bilmem. Geçtinden ne kadar? Rekord koydum. Şunu o düşýändir ýene men o düşen akýaram bira. Merdan ýan abdüşy düşüp otyrdas ma şeýle görem de bilýän. Dowam. Süller minni. Dawa. Sen gidiň o düşýärdik. Men näme süller? Ne her adamda da bolýar da maslahat edilýän bir ýaşulsy bolýar. Içiňe aýdýan. Näme istem şunu şeýler aýtsam bolýarmy? Ya şunu ýalara bolýar. Näil bolýar? Nolum aýdýa. Gonuňa degip neme deýinmi ýa? Degmänire aýdaýyn. Ay degmänire aýdaý biz gonuňyzy alaganyrak aýdym sagy boý bir sonuğa diş geldi sen.